Salam ediydim. Qurban gumuňa. Nefsim agyrýar da ýatan ýeriňe. Sensiz ýalyňy galap düşen günüme. Hiç kim başarmaz bolsa yerime. Baharda bağımda galmadı yaprak. Sayasyna gelmejegimi bilýärdim. Inni sen sayaň şul iri toprak. Alaç ýok. Şey diýmeli bolýardy. Arzularyň ummanyna ýaşadym. Duymanlaryň bagyt ýanymda kady. Gözelliň sen, gözellerden aşadym. Bakyp bilmezdim alnymda kaňam. Goýup gitdiň janym meni kemsedip. Bizem iýler ýaly bile bolsady. Sen ýatyrsyň. Ol ýerde garagym bolup. Men bolsa bu ýerde ýan kül bolup. Külemetse mene öçmejek ýaly. Ähli zady ýakyp ýandyryp barýan. Şu janym içimden çykmajak ýaly. Çıkarjak bolup janym ne günler görýän. Wah edidim. Arman bolanok ölüp. Sen çağırsam senem gelenok bilip. Duş sormak inni bizem bir zaman. Ya duşun günümüz bollu mu tamam? Tamam derler. Şu sözlüğün özüne tamam. Duş sors ediydim. Bolma bir guman. Şeyli bir hovluk yan senin yanına. Arman böğü çık ya menin yoluma. Bararın yalğıydım böğüdü böğüsüp. Baktı aşkın şemali öksüp. Cennetin bägüllerin gülünden tirip. Görüşeriz ediydim. Cennete girip. Egerde yaradan aşıklar aýra salyp bilýän bolsa, Onna hükman duşur vammeler. Hükman duşur ediydim. Cennete girip. Duşur ediydim. Cennete girip. Sen yalan dünyada da menki olmasan, çyn dünyada bolarsyň menki. Ediydim. Söýgülim, söýen gülüm. Güllerim sarally, sollu da gitti. Niçik ýaşaýyn men inni bu dünýede? Duşur ediydim o dünýede. Cennette.